Davaranyň barşynda ilki bilen Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Soňra hormat prezidentimiz şany tenem nasip etdi. Ýurdumyzyň bir kararlygynyň we öz ýetýärliginyň şany bolan garaşsyzlyk binasyna ajaýyp gülleselerini goýdy. Hormat prezidentimiziň watanymyzyň baş bayram munasip etdi. Halkymyza iýberen gutlugyny belleşýärdi. Bir karar döwletiň tere eýamynyň galkynçy döwrüne biz garaşsyzlygymyzyň we bitarapligymyzyň binýadyny hassa pulturandyryp, ýurdumyzy beýik geljege tarap önamli öňe alyp barýar.